بسم الله الرحمن الرحيم. Hazreti İbn-i Mübarek rahmetullahi aleyhin gurrumi nağıt binne odan sayrak kesiptir. Şu aydan kefi üçün Huday Teala cennette ne cay verse berendir ona. Bir hakikati aydık gidiptir. Bir vakt İbn-i Mübarek radiyallahu an Hazreti Ebu Hanife'nin de şagirdinin şagirdi. Öz yoldaşları bilen, yani musulmanlar bilen bir kafirlerin vuruşundan öwürlük gelýänmiş. Hey orada oluqan vuruş bolup, bagat musulmanlar kan nöküpdirler, şehit beripdirler. Hulasa oluqan vuruşdan öwürlüp ýygyna öwürlük gelýänmişdikler. Şol yol boyun İbn Mübarek radiyallahu anh aýdypdyr: "Ey yoldaşlarım" dipdir. "Bu ne kadar zahmete gallyk Hudaý yoluna, din yoluna" dipdir. "Sogap barsyn alandyr" dipdir. Ola aýdypdyrlar: "İnşallah sogap barsyn alandyr" dipdir. "Onda ey yoldaşlarım" dipdir. "Aya men sizi bir sogaby köküzmäýinmi? Şunkun eden işimizden sogaby kan" dipdir. Bir amali aýdaýyn, şunkun jihadymyzdan sogaby kan dipdir. Vay ey İbn Mübarek dipdirler. Kur'an hadise yetiga adam, peygamberin sözüne yetiga adam. Sen gowrak bilýändirin aýt dipdirler. Ola aýdypdyr: "Qala rajulun mutaaffifun zu aila qama min al-layl fanazara ila sibyanihi niyaman mutakashshifin fasatarahum wa ghattahum bi thawbihi fa'amaluhu afdalu mimma nahnu fihi." Subhanallah. Hayyana izdivaç etmän, özünde oğullygy döndürmän ýören adamlara ýok da bu fazilet. Bir adam, rajulun mutaaffifun zu aila, bir jowan, bir insan, zinan oglan uşakly, zu aila, hanawadedar, qama min al-layl, gece ýary turýa, görýä zinanasyýaty, oğulgyýaty döwreginde, oglanjyklary toğulanyp gidipdirler, bir raga üstüne düşök ýok. Patuzy aýrylypdyr. Fanazara ila sibyanihi niyaman mutakashshifin. Gurýa çağajyklar üşüýüp titrep ýaty. Ohum şonna fasatarahum wa ghattahum bi thawbi. Patuzygyny alypdy janam üşüýme dip şoň üstüne örtýä. Fa amaluhu afdalu mimma nahnu fih. Şu gece ýary oglanjyklarynyň üstüne patu örtdi. Şoň sogaby, şoňkun biziň jihadymyzdan näme dipdir. Subhanallah. Ey bu derece näme bi? Zinanyň şoň egin maşyny gözleýän, çaýsuny gözleýän, harjyny gözleýän. Bulan himmeti ibadet dip ýazylypdy osaňa. Çaga gece ýary ýatara goýanak, gece ýary enatan turýa. Doktor meriçligi wa, doktor harjy wa. Buların himmeti ibadet dip ýazylýar. O da näzir ibadetler? Kafir bilen kılıç gurandan sogaby kan dip ýazylypdy. Bir alim adamyň sözü. Hatta bir adamyň günahı kan bolsa, Hudaý Taala şu ogulgyzynyň zähmetlerini köfeldir, şol adamyň günahyny ýuwmak üçin diýär. Peygamberimiziň sözü Arabiýasyny okyp wagtymy almaýyn. Bir adamyň günahı kan bolsa, oğlan uşağının kıyınçılığını kân edip merizliye, ağa boftada çağıtı bolya, işim yok, başka harışları köfeliye, şu kıyınçılıkları kân edip yankı adamın günahlarını yuya diptir. Hatta ey musulmanna valla, eşten alın şu urrunu, bir tofor günahla var, bir tofor günahla var, fakat öz ogulgyzyna hyzmat etmeklik şu günahlar ýuwup aýrýar. Başga da günahny ýuwmaýar. Mescide gelýän, juma gitýän, aýt namaz günah ýuwýar, klas tefsirli günah ýuwýar. Amma hiç biri şu günahlar ýuwup bilmeýär. Fakat zinany olan uşaga hyzmatlawa, bir kynçylyklawa, şola sen günahlaryň ýuwýar dipdir Peýgamberimiz aýtýanmynda. Biz izdiwaç etmede şu kadar ha peydala va musulmanna valla. Ve mundan kan peydala va biz Hudaýyň we peýgamberiň söýýän zady bir adamyň izdiwaç edip de zinanaly we ogul gyzly bolup oglan uşakly bolup gezmegidir.
برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.